Hemmeňize salam, ödüm, sowgatly salam. Ýakman adamlar äklimizin bilşimi diýaly gahrman arkadagymydan, arkadaly gahrman serdarymydan. Arasatly ýol başçylygynda ilimizin her bir güni toýdur bayramlara şanly wakalary beselýär. Ine bugünüm, ýagny 2025-nji ýylyň 14-nji mart güni özleriniň doglan günlerini toýlaýar. Hemme ýyldaşlarymyzy biz şu fursatda döwran video studiýaň adyndan gutlaýas. Aýratynam bugün Önürgöz etrawynyň hyba çoy geňişliginiň ýaşaýjysy Gurbanul Ejemidi, Gurbanul gelinejemidi tüýtürekden gutlaýas. 63 ýaşynyň dolmagy bilen ogullary Russiýa Federasiýasyna iş taparmaýaran ogullary Ferhat bilen Han geldiň adyndan aýratyn mübarekleýär. Ondan hem ýakman adamlar biz video roligimizin dowamyny Atajanowlaryň Kakazar agamyň döwletli hojagyndan dowam etdik. Assalamu alaikum Madina birgedik. Hani Gurbanul Ejemidi neydi? Hani? Ferhat bilen Han geldiň adynyň söýüs. Ömrüňiz uzak bolsun. Her bir günüňiz Her bir günüňiz historial bilgegeniň günüňiz hakykatdan degen planyň sağlaryň gurşugunda geçsin. Oglaryňyň jan sag bolsun. Sizin arzularyňyz amala aşyrýar bolsunlar. Sizin diňe şolaryň bowgullaryny gowup ýaşamaklaryňy dilek edýäs. Han gelden Ferhatam iň gowy arzularyny ýollaýar. Hemişe şu gullar ýaly owadan golup ýaşak. We ine şu tüýjülük tortýaly. Tüýjü zatlar size oglaryňyz towgat etdirsin. Sağ olun. Sağ olun. Indi telefonlar goýup bir gowy diýip el sarp bereýin. Görmezden yüzümü, duyan derdimi, bağlarım deyip geçer her günü. Saçlarına düştü de akarın rengi, izlerin uğrana ecim bulmalı. Saçlarına düştü de akarın rengi, izlerin uğrana ecim bulmalı. Al sağlık olsun, al mutluluk olsun, yaşılım olsun, gelmedi ama koyar. Oğulları sağ olsun. Ömreden ilkinci sözleyen sözü bolsa da kış kucağı baharın yazı izlerine düştü de
bolmasyn, gözden gowasyn. Hudaýym üçin aklyň meni gowanyp ýaşa şowluk toýlaryna oturmak meselesin alan şulaň bilen. Hani agam bile ýaşa, uzak ýaşaň hudaýym bir. Indiki ýyllarym şeýdip oturmak meselesin alajan. Hemişe şuraya toy dikkeleylin. Sağ ol. Yaşmı diyeyim Görüyorsun yaşını verdin. Daydı yaşmı diyeyim olsun. Şuraya gelin dama toy dikkeleylin. Çoğunu boşa var. Uçtayda yaşmı diyeyim olsun. Görüyorsun yaşını verdin alacan. Öylerinizde de hemişe toy ol verdin. Yaşmı diyeyim olsun. Artıkların bazen arasında basın gitip olsun. Ende yaşını diyeyim olsun. Gözden kovu olsun. Yadeden yaşını diyeyim olsun. Kurban yaşmı diyeyim olsun, göreceğin kovu olsun, madama atacağın töye olsun, hakıcan bilen sürmek nesip etsin. Çağlan onunla. Arasında yine bir 63 yaşa. Şudan arasında kulüp oynayıp kaçaklarını madama töye olsun. Dayda yaşımı diyeyim olsun, kaçanı da elmi dama töye olsun. Akkoyun toyunuza da gelin, aktık toyluğunuza da. Şeýet iş götürmek hemişe bir ýaşarysyn. Öýüňizde diňe toý diklerin. Kur'an gelece ýaşyňyzy diýim bolsun, uzak ýaşaň. Kur'an gelece ýaşyňyzy diýim bolsun, aklyň batına wont ýaşa, sowatlaň dowam köp bolsun. Çağlaňam can sag bolsun. Keçekçan ýaşyňyzy diýim bolsun. Görüň ýaşyny bersin. Allah san aktyk çowur ýylyp görüp bir ömür gülüp oýnap ýaşa. Hany elçan parahat hemmeňe de sag bolsun aýdym. Saga mança gedin. Keçekçan ýaşymy diýim bolsun, görjeňmi dama gowulyp bolsun, saçaklaryň toýy ýadylsyn. Aktyk çowluk söýüp ýaşaýsaňyz, hemişe başyňyz aman bolsun, görjeňmi diňe gowulyp bolsun. Hany elçan, pakjan hemmeňe janyňyz sag bolsun, saga man gedin. Size de şuňal ýaşlar şeýt saçakly dolu bolup oturmak hemmemize nisip etsin, başyňyz aman bolsun, işiňiz rowat bolsun. Ennem can uzak ýaşa. Zaten bilen hemişe gülüp oýnap oturuň, uzak ýaşa. Dogançyklarym can sag bolsun. Daşary ýurtda geçberen Hanyýazy, Ferhat dolan. Sag bolsun köp. Aramyzda sagaman otursunlar. Mamacan ýaşyňyz ýylmasyn. Ejemjan ýaşy. Can ýaşyňyz diýim bolsun, zaten bilen bir ömür bakty ýaşaň, gülüp ýaşaň atyklaryň arasynda. Ne dedi? Ýaşyňyz diýim bolsun, janyňyz sag bolsun, saçaňyz elmedem atýasyn. Sagamaňyzyn. Dayda daimam ikiňizem ýaşyňyz uzun bolsun, hemişe öňümizde sag edin. Dayda ýaşyňyz diýim bolsun, görüň ýaşyny bersin. Dayda ýaşyňyz diýim bolsun, daim bilen bir ömür uzak ýaşaň, hemişe gülüp ýaşaň. Eje ýaşadyn bolsun. Mama ýaşyňyz diýim bolsun. Oglum Ferhat, hany elçan ikiňizem janyňyz sag bolsun, sagamany öýüňize gelin, başgalaryňyz da gowuşsun. Elmi dama gülüp oýnap gedin, silanyňyz üçin sag bolun oglum. Ikiňizem silap şu derejeye ýetireniňiz üçin sag bolun, ömrüňiz uzak bolsun daim. Hemmeňize de sag bolsun aýdym, silak gelenlerinize size de sag bolun. Zerde hayallerde, saçları emberdur şemallerde. İki yüzü zergen, üyeligenide, yürekine mazaflerde. Erdinin buyida, meysele açıldı melanin uyida. Çiçerse oynatmış sadrinin tuyida, gözlerim çaknaydı muhabbet köyüde. Minge birmegin janaha, yüreğimni devasiye malawha.
Beş fırsatta Atajanov'tary bugün şaharly gün bilen ýene bir ýola tüý sürekden gutlaýas. Kakajan agamadan döwletli ojagynyň döwletli gapysyna diňe toý sebäpli ätlendigini tüý sürekden dile gedýäs. Ferhatjan hany gelçän size de ulu üstünlükleriň ýaran bolmagyny beles heplikleri ýetip ata watanymyza ýakylaryňyza gowuşmaklaryny tüý sürekden arzuw edýäs. Bu Döwran Video Studiýasy. Bu sowgatly salam.